Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugünkü gepleşik ýöriýte söhbetdeşlik görnüşinde geçirilýär. Söhbetdeşlige de ýüzünden önem sizin köpüňiziň tanaşyňy diýäli. Türkmenistanly blogerimiz Farhat Durdiýew. Farhat, hoş geldin gepleşige. Hoş bulduk. Selamun aleyküm vatandaşlar. Allah'ım rada. Selamun aleyküm size de. O vatandaşlar bugün Allah'ım rada, yani Allah'ım Rat Rahim jurnalist bilen birlikte söhbetdeşlik edýäs. Allah'ım radanyň özüni gyzyklandyran soraglary bar. Şolara soraw jogap alşarys ve gepleşigiň başyndan şu gepleşige çağıranyňyz üçin hem sag bolsun aýdýan size. Sağ ol. Inni mena saňa sen dip ýüzlen, ýani aňarda Türkiýede bolup gaýdamda da öýüňde de oturduk, oturuşdyk, la etdik. Şoň üçin özüňem saýla bilen bu sen diýjekmi, siz diýjekmi? Ol öýdi işiň maňa nähil ýüzlenjegiň. Inni köplerim tanaýan, sen nämeden tanaýarlar? Şol soňky wagtlar gaty aktiw blogerlik işini alyp barýan, ören mazmunly işler. Sen geçirýän derňeňem köp zatlaryň üstüne açýar. Türkmenistanyň diktator rejimine degişlen bir giden folkloramna ýüze çykaryp otýar. Şoň üçin menem öz tarapymdan taňa tag bolsun aýdasym gelýär şu aktiw alyp barýan işler üçin hem mazmuny netijeli işler üçin. Inni men birazcık şu sen çağırmak bilen var, bir dinleyijilerim azıcık tanıştıracak bolýan. Maňa da hat ýazyp jaň edip tanışlamam sonra ya. Şu Farhat diýen kim ýaman ýödüni aktiw alyp barýar diýip işiňden olar gaty goşal ýöne. Bu nerden peýda boldy diýerler da, burdan ýa ýok ýerden çykan ýaly boldy ýöne. Gaty ýöne aktiw alyp barýar diýerler da. Şoň üçin birazcık tanıştyrjak bolýan. Bir Farhat umuman Türkmen öýde ýaşam bolsa Türkmenistanda belli bir kariyerlerden geçip gelen işler, hökümet işlerine de belli bir derecede işler hem öz döwrüne öz dilinden men eşitdim da şu gatyr gydykly täsin maglumaty Türkmenistanyň Ankaradaky ilçesi hökmüne kandidatlar hödürlenende 2017-nji ýylda şu Farhadyň hem kandidaturasy hödürlenip durýardym. Gurwan şowatky prezident Gurwanly Berdimuhammedow hem kabuluna baryp şoň bilen duşup şoň kandidaturasyna Berdimuhammedowyň özi şunýaly şahsy ýagdaýda öwrenip şoň bilen gurrundeş bolup soňam geçirmeýändir bu kandidaturasyny Berdimuhammedow. Şo barada tek durup geçeriz gepleşiň dowamyna özüm Farhadyň ödemine görüşüňi ýaly jurnalistika bilenem gyzyklanýar. Özde gurnuda Türkmenistandan çykyp gaýdanyna ortaýada okuwçyny gaýdýar, soň ýydarlanmalar sebäplen Türkiýe özüni gaçyp atmaly bolýar da. Umuman bu maşgalasy ýydarlanýar, öz döwründe Farhadyň kakasy tagan way ýa-da Ahal welaýetinde da ahallar, tekeler onu tagan nurdy diýip atlandyrýarlar. Lewap welaýetinde tagan way diýip atlandyrýarlar. O tagan nurdy ýa-da tagan way Durdiýew öz döwründe Esenbolu tarawynyň häkim bolan Balkan welaýetiniň Nebit gaýtadan işleýji dawadynyň direktor bolan, soň Balkan welaýetiniň häkim bolup işlän. Soňam Gurwanly Berdimuhammedowyň döwründe oňa aýplama bildirilip häkimiýetden çetleştirilýär, türmäge basylýar. 3 ýyl ýaly türmede oturup çykandan soň onuň soň häkimiýet hiç ýyly hökümet işine almaýarlar, maşgala agdalaryny gaýta ýydarlaýarlar. Üstesine de yine Gurwanly Berdimuhammedow ýigrenleren zat bu maşgala agdalaryny şu Farhadyň kakasynyň dowuny Ramazan Durdiýew 2012-nji ýylda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna alternativ kandidat hökmüne şoň kandidaturasy goýulyp Gurwanly Berdimuhammedow bilen bir bäsleçiji hökmüne goýulan adam. Şonda da hakykatdan milat şoňa sesen beripdir belli bir derejede. Şeýdi we özüni ýigrendiripdir da Farhat maňa şonu gurrun berdi. Şoň üçin men kandidaturamyň geçmediligem diýär şu men maşgala agdalanma bolan şu Berdimuhammedowyň öz şahsy ýigrenji diýär da şo sebäp boldy diýip düşünýär. Şundan başlaýaly Farhat şol duşuň arada aýtsaň da şol sen şo kabulhana bardyň indi Ankaradaky ilçi bellenmeli adamdan biri hökmünde da. Başga da kandidatlar bolanlar elbetde. Şeýlem bolarym görensiň ýa görmediňmi sen aýratyn bardyň.
O endi doğru ettiğiniz şu taýdan başlasak, yani bu Türkmenistanda bilýäňiz bir wezipe bellenjek bolsa kandidaturalar göz üçin görkezilýär, ýöne gitmeli adam belli bolýar. Ol Türkmenistanyň diktatura, liboy diktaturaňa alyp barýan hereketi, ol islega görä, arzuwa görä konsert ýok diýerler, edil şonky menem şo taýda uje gitmeli diňe gitjek wagtyňyzam prezident gol çekýär, özü duşuşyk edip 18 minut duşuşyk edýär we gol çekýär şo taýda. Şonda bu şu 18 minutluk strişasiýadan da nemetdim, bardym menem. Soň baran wagtyk içerik girgizende şo köşküne, şo hazırky Haramzadaň oturan köşkü bar, şonda hazır ogly otyr Haramyň. Şoňa girzen wagty, şonda şu götüň deşiğine neçe barlaýarlar da biraz uyadan bolsa. Hemme barlap nemedip girizdiler welin. İçerik girdik. Edil 10 metre diýsem ýalan bolar, bir 7-8 metre aralykda otyr. Gapdalynda da 3 san 4 san ýalakasy. Uje men şoň garşysyna gelýänçe men diplomum, dokumentlerim, pasportum hemme zadym uje şoň öňünde dur. Taýar dur. Indi soň oturduk. Hawa tööleme diýdi, sen emgunu oturupsyň diýdi. Hawa dedim, salamlaşdyk, zat etdik. Soňra men şo taýda iki zat meni bärik getirmedi. Türkiýe ilçikana birinjisi men şo taýda ýaşul diýipdir, arkadagy diýmen. İkincisem arkadagy diýmelekenim-de oňa. Men de özümüz wezipeli işde işläp ýören soň ýaşul diýip yüzlendim de. Soň ikincisem şol men KK-myň dowanyň prezident saýlawyna gatnaşany 2012-nji ýylda. Soň ýanky oturduk, zat etdik, sen näme etjek diýdi birinji. Türkiýe baran soň näme etjek diýdi. Men hem aýtdym, asly diýdim, Türkiýede diýdim bir topar migrantymyz işläp ýör. Şeýlene men ene süýdünden halal aýtýan şu taýda ýüzüne seredip aýtdym şu zady. Türkiýede bir topar migrantymyz işläp ýör diýdim. Şolar birinciden viza meselesini çözmeli diýdim. İkinciden hem diýdim, Türkiýe diýdim bir ýylda diýdim 1000 sandan köp fabrikasy diýdim 3,5 milyon tonna diýdim palty işleýär diýdim. Bizim Türkmenistanymyz hem diýdim şol paltany diýdim öndürüp bilýär diýdim bir ýylda. Sebäbi biz özümüz vilayatda işläp ýören soň bilýäs-de näme statistika hasaplaryny. Öndürüp bilýär diýdim, men niýetim diýdim şo taýdaky fabrikalaryň hemmesiniň filialyny diýdim şo 1100 fabrikaň filialyny Türkmenistana getirjek diýdim. 2 ýylda 4 milyon adama, 4 ýylda da 8 milyon adama iş ýeri öredip berjek diýdim. Şo Türkmenistanyň içinde diýdim. Soň ýüzüme seretdi de, sen gata akyllymaý diýdi ýüzüme seretdi. Uje oňa ýakmady da. Soň Etek şo wagt sen haýty maşgalada nüňi bilen ok. Şeýlemi? Etek bilen ok. Soň ýüzüme gata akyllymaý bu diýen oldy. Gülümsirap bir kel binamyz gülküsini edip. Soň gapdalynda da ýallakylar aýlanyp ýör. Arkadan diýip şeýle bir nemet diýerler, ýallakçylyk edýärler, 2-3 sany erkek adam özlerim de, keleyden hem beter. Soň olaram şey diýdi, kim aý bu diýip şeýle dokumentleri açyp başa, neme, Remizandyr diýen ýallaklap durlar da ýanynda. O saýlawa gatnaşanmy diýdi o, haýsynyň bu? Tandyr, häkim bolanmy diýdi o. Ýok, bolanok ýok ediň muny diýdi, göni. Göni şeýle biz mesela ýok ediň muny çykaran ýerden bolanok. Onu şey diýmesiniň sebäbi näme? Sen özüň näme düşündiň şoň sebäbini? Ben şoň sebäbine öz düşünüşüm birinciden bärde biraz milletparazlyk bar. Sebäbi biz lewaply. İkinciden munyň iň gorkan ýeri, muny häzir Ankara'ya uğratsak, bu aýdyşy ýaly viza meselesini çözmek problema däl de pasolyň elindäki zat da ol. Türkiýanyň daşary işler ministri bilen dagawar baglaşdyňmy bitip duran zat ol. Şonu diýdi, şonu çözäýsen birden. Hawa. İkinciden hem şu aýdyşy ýaly fabrikalaryň filialyndan men getirip bilsem, pasol hökmünde ortağa düşüp, şonu Türkmenistana eltip aýdyşy ýaly 4 milyon 8 milyon adama iş ýeri öredip bilsem, soň muny hiç kim dinlemeýär-de, uje massa maňa seredip başlaýar-da. Bu hakykatdan bir zat etdi halk üçin. Ýani munyň niýeti halka bir zat etdirmeli-de, şo halky basyş astynda aç garyp saklamaly-da. Şondan gorkdy diýip pikir edýän men. Şoň üçin indi şolar ýaly teklibiň sen özüňe diýen etjekdigine sen başda düşünmediňmi? Sebäbi bir türkmende bir nakly bar. Näme diýe eşek diýe köpürden geçirýän şeň bir daý diýdi da. Şonu ýaly teňem bir kör diýen köpürden geçýänçe bir oň ýüzüne bir başgarak bir teklipler aýdyp, şoň janyna ýarajak, göwnüne ýarajak zatlar aýdyp, soň bir wezipäni eýleňden soň geljek ýerine gelenden soň öz etjek SMPS'mi soň edip başlataňam bolar da. Sebäbi sen eden zadyň bir ýam öňünden bilip durkan şoň göwnüne ýakmajak zatlary şoň aýdybam, soň özüňem
Sen kandidaturan ayırdıptın da şeyler hak bolýar. Yok, ol Allah'ım radar şu taýda biraz neme yeri var. Men uje şo köşke ýakynlaşan wagtym maňa signal geldi, uje men gitmejegim. Sebäbi familiýa bar o taýda, onuň elinde familiýa dur. Hmm. Uje bildim de şonda da bir içimdäkini aýdyk galaýyn diýen niýet bilen aýtdym. Uje bildim men o taýda girip barýakan bildim bolmajagymy, gaýtmajagymy. Ýöne şonda da bir teklifim aýdaýyn, belki kellesi işler açılar diýip pikir etdim. Zaten familiýam üçin meni barbyr goý bermejegi belli zat ol. Ýöne teklifim aýtsam belki şu tarapdan meni uğradar diýip pikir etdim men oňa. Ýöne men oňa aýdan teklifim erbet teklipden men şoň ýerinde bolan bolsam, şoň ýaly bir adam maňa teklif etse, bas diýen özüm goldajak diýen. Sebäbi o taýda nefti gazdan gelýän puly soran o hiç kimsenden. Başga zaty soran ok bar, elimden gelýän şu halky bakmaga da kömek et diýen. Sebäbi ol kimiň adyna gidiyor? Men adyma giden o zat. Ol adyna gidiyor. Prezident ol. Ne şu zatlar etdi diýip. Ýöne ertek bundan halkyň garny doýjak, halk birazajyk ynegana ýaşajak da. Diýme onu şolar ýaly bir halk wäkili teklipleri teň aýdyşyny ýaly kabul etmeýän bolsa, şoň edem gönden görkezip dur. Şoň niýetine ýokgyny halka bir zat gowul etmek. Halk wäkili şo zatlar bolmasa başga da şolar ýaly teklip edenler bardyr ýakyn tarihde. Men aradan aýramak mysal üçin şolar ýaly teklip edilýänligini ýa edilenligini ýöne görýänmi ol halkyň bäkbidi üçin bir zat etjek bolsa eder ýaly başga da zat käm, öýüd akyllam satajak zatlar bar. Ýöne şonu meden ok diýmek bilen maksady başga bolmaly diýibinden. Halka bolsun etmeliler. Şoňa ödem bir giden sorawlary döredýär ýa bu taýda bir giden teoriýalar, amma konspirologiýa teoriýasy taýdan bu taýda pikir eder ýalatlar bar. Näme onuň niýeti näme kady? Ýöne koýdatlara meden ok edip bolajak zatlara meden ok. Men ýaňy ýakyn bir kunlukda gepleşigimde daýdýan bir gatyk geň hatda bir logika taýdan adaty tagdyn adamyň nokta nazary bilen heredende ýurdun içinde gatnawlary ýapmaklyk näme gerek mysal üçin. Etrapdan etraba awtobus gatnanyk, otly gatnanyk, adamlarda iş ýok. Olar näme edip işlemeli, näme edip eklenmeli? Bir nemeden ýa-ni vilayetden beýlek vilayetde de elinde ispravka bolmasa ýürüýte komissiýadan ispravka almasaň taňa gitmek bolany. Diýmek sen işlärim bilen ok başga vilayetde sen şo taýda bir gowy iş tapaýandy da. Şu zatlaň öýdi bir aklyňa hydyryp bolmajak da, dünýäde bir dünýä praktikasynda ýok da bular ýalda. Ya ilat yurduna salman otuyor. Hiç kim şuna daşary ýurtlar aýatlar aýdýan ol düşünüp bilen ok. Biz biziň raýatlarymyz diýen türkmen raýatlar ýurda dolanyp bilen oklar diýen. Ona olar kim görýär? Ona öz watanyny, öz ýurduna dolanyp bilen ok. Ýok. Göýberen oklar. Hatta terhede bartan kok görýärler. Bartanyňa ýazylyp gel, şo taýda kabul edilýän şo tanyňa giýirilýän, ondan gelersiň bolmasa gelmez. O näli bol? Ýani şoň adam şo diktator rejimiň syýasaty. Ýa şondan bidin edilýändir diýýärmi? Ýok. Şoň gözi ýetip duran zat. Diýmek şoňa da öýde ruhsat berip oturýar. Şolar ýalatlaryň öýde ýam düşünüklik birden zatlar döredýär da. Ýene bir soraw şolny doğun warynlaşlaň sebäpli men häzir senin ýurda da bar bilen okşol ýerlenmeler sebäpli üstesine de sen soň kuwatlar gaty bir ýeti tankytlar bilen hem hatta paýşdöllere bulanyp çykyş edýän da indi şu adam bidiňin gepleşigimizde şu wagt käbir paýşdöllere bulanyň indi şo arada da soraw berdiler men bir käbir dinleýijilerim menden haýy etdiler şoňa aýsana Farhada şo söýgünmesinde bolmasa gaty gowy iş edýär bolyn ýaman agda hapa diýerler da indi şu sen o taktikaň my näme bizi ýöne ara gurlaşamyzda sen bir gaty bir söýgünjüň oglan däl. Bir medeniýetli bir näme döretdiň men näde gara iş döretdiň da Türkiýede bolamdy. Ýöne gepleşikden de sen gaty söýgünýäň da paýş söýgünýäň de hökümete däl hökümetiň işgärlerine däl hatta käbirin özlerini opozisiýerler diýip atlandyp ýören opozisiýerler smoklara da näber düşünlükde gaty erbet söýgündüň käýiniň gepleşiginde. Şunu nähil düşünürjek? Ene şu soraw berdiýdiler da telefon bilen şondan haýy etdiler. Menim efirde şonu ýetirýän şo ýa-ni menden haýy eden adamlaň haýyny taňada. Şeň özüň şolara näme jogap berjek? Şu taktika näme üçin ulanýan? Paýş sözleri. Ağam şu taýda bir zat var indi. Ýa-ni başyndan gelsek, söýgünjulanýan diýdiňizde. Bu söýgünjulanmanyň sebäbi näme? Men hakykatdan şo sistemanyň içinde özüm işläp gaýdan adam. Men tohumam, men atam pahyram ömrüne prokuror bolup çöllüp prokuror diýsen hemme tanaýa.
Olam şo sistemaň içinde ata bawa gelip görürs biz. Şo sistemadan mende galan bir endik tip pikir edýän sebäbi bulara söwmeseň bolan o Allamrada. Bular ene siz medeniýetli gurrun edýäňiz, ya aýdaly ýene bir opozisiýa medeniýetli gurrun edýär, bularyň arkasyny sypalan ýaly bolýar. Bulara şey dip janyndan geçirip söwgän welin şomat täsir eder. Bulara men uje biz şo işläp ýören wagtam ýygnaklara gidýärdik vilayata, hatda şu haramzadan öz ýygnagına da men 3 gezek gatnaşyp gördüm da meclise arkada oturýardyk. Ýa-da şo watan habarlaryndaky aýdylýan zat montaj ol reklama. Arka tarapynda bara ejeňem galmaýa, bajyňam galmaýa, doganyňam galmaýa, gerek bolsa ukaska bilen iýeňem küsany. Düşünükli. Şoň ýaly. Innol no Türkmenistanyň öz içinde bir kabul edilen medeniýet bolýar da, ýa-ni ödem ýokary işgärler arasynda, resmiýetler arasynda, hökümet işgärler. Onuň şonam sen ýurdun içinde görüp gaýdypdyň, şoň üçinem şo dilem sen aňarda da ulanypdyň, özüne hökümet işinde işläňde de indi şonam şo dil bilenem ýankylaň beýnisine ýetirjek bolýan sebäbi sen öz düşünjüň boýunça alan tejribeň boýunça şolaň beýnisine ýetýän dil ulanylmaly dil şo dil diýip düşünýärde. Şu arada men bir zat ýadyma düşýär. Şu Adatlyk radiosynda işlämizde bir Ukrainalı bir ýaşly jurnalist bilen türkmen gullugynda ýol başçylyk etdi bir kyýyl ýaly. Aleksandr Narodetski diýip. Ony oňa bir iş teklip etdiler aňyrdan telewiziýadan, Ukrainadan. Oň ödem o görgüli ýaş wagty göçüp gaýdan ilki Kanada gaýdypdyrmy, soňadan Britaniýaňa raýatlygyny alyp şo taýda Britaniýada öýlenip çagal, şu bolu şo taýda. Ondan bol çıkan o post-sowet düşünjesinden çıkan o medeni nemetinden bir çygyryndan indi bunu şo taýda Ukraina işgal ýalar telewiziýa. Ondan soň o görgüli çydaman bir kyýyl işläp gaýtdy, soň ýene bärik geldi bir adrak, şonu gurulşamyzda o görrüň berýärdi bize. O taýda diýip işler ýalar, men ýa baryp diýen bir adamçylyk dili bilen men öz gören zadymy gün watarda gören bir medeniýetim boýunça diýä bir adamçylyk dili bilen gurulşýak bolýan. Ýa kardeşlerim bilen ödem ony baş redaktor edip aldylar. On garamagyna tutuş redaksiýa bar telewiziýa. Onuň ýöne hiç bolan ok diýä şo jurnalistlaryň arasynda da diýä söwmen gurulýan ony sen bir hili dinleýän oklar sen adam ýok munda kabul eden oklar diýä. Onuň bir näçe ay geçdi bolýan ödüm men duýman galym diýä ýankylan töweregimdäki ulun ýandan diýä leksikasyny ulanyp başladym söwgünç leksikasyny bol. He ana adam bolup başladyň. Ana adam bolup başladyň Aleksandr diýip taşa diýip diýä maňa diýä. Men niýe gaýdyp başladylar men kardeşlerim diýä. Şoň ödüm ýanky Türkmenistandaky ýagdaýy ýatla diýä da. Jengele girsen ödüňem şo jengeliň kanuny boýunça hereket etmeli bolýan. Jengeliň dili bilen gurulşmaly bolýan haýwanlar bilen debäbi. O taýdaky ýyrtyjy haýwanlar bilen sen adamyň dilinde ýa adamyň medeniýetinde gurulşy bilmeýän, ony çemeleşi bilmeýän da. Indi ýanky diýanladyň. Ýönünde jurnalistikaň bir etiketi bir zat da ýanky sen dinleýijiň derejesi petem bolsa, sen şo dinleýijiň derejesinde düşme bir azajyk şol plankan ýokarrakda takla gaýta dinleýijini ýokaryp galdyr diýen düşünje bar da. Mysal üçin ýa okuyjyny ýokarrak öýe derejeňe galdyr, öýüň ýokardak bol, şonam ýokarrak galdyr. Bolmasa öýüň olaň derejesinde meden derejede pese düşden onda sen jurnalist hökmünde de ýa dörediji adam hökmünde onda sen jemgyýete hiç ilgi golup berilmeýän diýen düşünje de bar da. Şoň üçin men özüme ýa-ni şahsy özüm barada aýtsam biraderak şol pikiriň tarapdary, birazajyk şol auditoriýany, ýa-ni dinleýijini, tomoşaçyny ýa okuyjyny biraderak ýokaryk galdyrjak bolmaly medeniýetini. Şonu gaýta özüň olaň derejesine düşmeýän, şolaň derejesi hatda aşakda bolsa da. Şolar ýalyrak menen biraderak garaýan. Şu meselede ýanky bir kuşunlukda şol käwir opozisiýon toparlary da gat söýgündüň onu şo taýda ýa-da adyny agdanyň şol Sapar Klimov'un toparlaryna degişli adamlar bar, Kemine bar. Sapar Klimov'un ödüne hücum etdiň, ondan ýakynda şol Şirali Sadykow diýip ol karga bilen meşgul olan Türkiýede biri bardy. Olam senden bir öýçli ýaly saňa da sürünýär sebäbi senin esasy şonu aýplanyň biri bolduň da oňam şu dinleýijilere ýatladyň geçen ýylyň 2021-nji ýylyň 1-nji awgustunda şol Istanbuldaky Türkmen konsullugynyň öňünde aktivistler bolup protest demonstrasiýasyny geçirjek bolanlaryna buňa Farhadam bar ya, Farhadam şo taýda güýçlen konsullugyň jaýyna dykýarlar allaw ýoly bilen. Şoňa da şo allaw ýoly bilen şonu ertmekde de ýanky Şirali Sadykow diýýäniň hem roli bar.
Inni ondan soň sady kyfyň diňe otayda kurulýar, ondan soň sady kyf hüjüm etmäge de gatnaşdy da. Onu ýa-da video tamma otayda aktivistleriň videosyny aldy, söýgünip gaýryp durany, otayda garagan bolup duran aktivistleriň biriniň hem otayda ýa-ni video nemesi bar, kadr bar. Urlanyp görünüp durda şo otayda. Urup bolubam, maşynda men gidip barýarka ýene maşyny saklabam, ýene söýgün ýa bilen ejetine bajatyna ýetip. Şo adam bir şonu video alyp ýetişipdir, onu maňa duratdylar. Men ne de dur ol video. Ini şuna garamadan yankını şiralı yankı sadik şu kargo biznesini elinden gidirdin. Şöyle bir maskara oldu. Dine böyle maskara olmadı. Tutuş Türkmenistan hükümetini maskara etti. İl şahanasını konsolluğunu maskara etti. Te bu şimmedat açıldı. Şolar ulanıp şolar itilonyan yani ulananlıklarını görüldü. Onu ulanayanlar kim? Türkmenistan'ın hükümeti onun il şahanan hemen konsolluğunu söylen ediyorlar da. Ini senin şunu paş etmekte katılır ulu rol oynadın. Te Son bilen işi suda geçti. Ola yankı sadi kıma işi geçti suda konsolluğum işi geçti suda ilçanan nemesine çenli suda geçti da. Indi şundan soň sen bir maşgalaňa öýüňe bir masyş görkezmedim. Biz aňa näil şu barada näil bir neme boldy, reaksiýa boldy. Ya sen gaty erwet etdiň da olary. Awa şo neme Türkmenistanyň milli alakasy var bilýänsiňiz, watandaşlarymyzdan bilýändir. Şatlyk Şykyýew dip Türkmenistanda şol baryp basış edip gördü. Ejemiň videolaram çykdy, belki görensiňiz kanalynda zadynda. Ýöne o basışlar bilen meni gorkuzyp bilmeýärler. Sebebi o basışlardan gorkjak adam bolsam men ol diktatyryň ýüzüne seredip gürlemeýän, söwmeýän soňam şu taýda endi siz diýdiňiz şu Şeraly Sadyk kakda da biraz aýdyp geçsem bu Sadyk Kargo aslında bu haramzada şu konsulstuwa işgärleri bilen bile savmesini işleşen haramzada bu. Konsulstuwa işgärlerini aslında hakykatda kanun boýunça ol baran diplomat olup baran ýerinde biznes etmek gadagan olar, biznes edip bilen o. Ve şonam bu Şeraly Sadygyň adyndaky kargoňam nemeleri birazjyk ýeri şoňa değişli. Konsulstuwa değişli, savmesini işleşýärler. Ve o taýda da men maşynymı etdim, ýüke barypdym, eýdipdim, beýdipdim. Ýok, men uje emme dokazatystwasyny, ýagny şol 1-nji awgustdan 31-nji ýyl güni oturup kafede şol konsulstwadaky Merdan Mustakov bilen şol partiýa gurnap, şol oglanlary iýdirip içiren videolaryny aça men uje aldym, suratlaryny çaldym olary. Ha, sen şu görkezen faýlyňda şu suratlar bar eken, videodan alynan suratlar bar da, şu taýda kafede oturanlaryň. Diýmek şol edil şu hüjümüň öňýany 2 gün, 1 gün öňýany şolary üýşüp oturan bolsa, öýdem oň içinde ýanky şol Şiralyň ödem bar, ol ýanky konsullukdaky ýanky Merdan kim diýdiň? Mustakov. Merdan Mustakov bar. Diýmek olaryň şu taýda bularyň bir bilen gaty şeýle baglanyşykly adamlar tykly görnüp durda. O bolsa ödüni ne maňa da jaňa dep ödünden interwaldyr allarjak boldy da Şiraly Sadyk. Şo menem onu tankit etdim da şo bolan wakada. Men almadym ondan. Näme üçin almadym? Hemme dat görnüp dur, düşünikli hatda ondan soňra mara ol öýüni aklatjak bolýar da şutak çykyp ay men günäkär der. Sen günäkär derliňi ýa günäkärdiňmi intek suut etmeli. Intek oňy işi suutda dura şeýlemi? Intek suutda dur. Özüňem görkezdiň dokumentlerini üstesine de sen ýankyň şoň konsulluk bilen baglanyşyklydyr, şo dokumentleriň üstü bilen görkezdiň ana näme kameram öňünde dokumentler dur. Olamay diýär meni o zatlara dakylly däliýjek bolýar. Naklajak bolýar. Indi şo taýda da şo ýanky kiminen kanal nulonýa da ýanky Tapar Klimowtaň kanal nulonýa. Indi olaram höwes bilen şonu hüjüm etdirýär. Bulara da şonu ýaly bir özleriniň garşydaşlary diýip hataplayan adamlaryna garşy bir hapa dökjek adam bolsa bular çagyrýarym. Indi şolaň özlerini alyp barşyna näýeli garaýan getirýärler de beýlekliň üstüne hapa döktürýärler köp tarapdan. Şoňa näýeli garaýan? Serediň bular indi men size aýtsam bu ýanky kargosam ýapyldy, munyň elindäki biznesem gitdi, emme zady ýok boldy. Ol boşuna ýapylan ol Merdan Mustakov diýen ýylanyň etini guyrugy bilen ýen ol özüm Dänöwliň Mir kolhozundan onuň atasy kolhoz başçysy bolan men onuň 7 puştuna beredi Merdan Mustakov diýen itiň. Men gaty gowtanaýan ony. Ol yaptırdı. Sebebi Şiraly bu Sadyk Kargo muň aýaly bilen hem aýrylışdy. Türkmenistana 4 mi 5 çagasyny goýup ya 3 mi bilemok çagasanyny toşny bilemok. Şol aýrylışdy. Munyň gaýynlary Şiralyň gaýynlary birazdan bolsa oňa da adamlar men gaýynlaryny gaty ýakyndan gowtanaýan. Men vilayatda işlän döwürlerim tanaýadym bulary.
Bul Şiralı diyen näme diýär garybyň agzy aşa ýetende nemesi o sırası gelýärmiş diýärmiş onkyýaly bu Şiralı diyen haramzada özü daýkançylyk bilen ýylyň gapysynda kerpiç örüp onuň munuň gapysynda süýrenip eň soňy şo gyzyň aklyny başyna aýlaýa-da bir medeniýetli bir barly neme semýän gyzyny bu gözüne başyna aýlap öýlenýär ve şo merdan bärdäki it konsuldaky it bilen hem mungaýynlary ikisi pul goşuluşup edilen kargo bu Şiralı bärde oýnatky prosti işletýän bulam kargonu batyryp karza düşürýär konkretni soň aýaly bilen hem aýrylışýa bärde de häzir ýanynda bir oýnatky saklap ýör aýalym diýip. Ol aýaly çağalaryna pula muradan ok, hissadam eden ok, şoň ýaly edip bärde süýrenip ýörşümat İstanbulyň içinde. Merdanam bu zatlary görýär, aýaly bilen aýrylşandan soň kargo pargosundan ýok edik goýberýärler. Şuma adam süýrenip ýör aýlanyp neme 2 döwüm çörege zar bolup İstanbulda. Ýene şo öňkü garyp wagtyna gelip düşdi-de. Indi bunun Keminen kanalında çıkmanın sebebini aýdan Allah'ım rahmet. Keminen kanalında çıkmanın sebebi Kemine diýeniňiz mehemeniň agenti. Men şo geçen sögünçli videomda men şo kanalyna näçe podpiska bolan bolsa şolary çykaryp görkezdim. Bu mehemeniň agentligini men bilýän потому что biz özümüz men özüm Iminoy vilayatda nemeniň komitetiň gizlin gullugynyň başlygy bolup oturup gaýtdym. Men bu Kemine ýalylar şey diýip bir munt yüzüne seretsen bilýän, indiki ýyl näme diýjegini bilýän, näme hereket etjegini bilýän. Soň bu hakyky agent bu. Bu aňyrdan uğradyldy. Çünkü Sapar Iklimov diýen adam kellesi travmaly adam. Şol Boris Şeýhmuradov wakasyndan soň travmaly adam bul adam. Bul kellesi gowdal munyň. Şunun kellesini açmasınlar, ütgedip bize garşy etmesinler diýip muny uğratdylar da YouTube'da Täze Türkmenistan diýip oýun oýnatdylar. Kemine de şuň ýaly ýalakalar gerek Şiraly ýaly. Şiraly näme üçin az Kemineň ýanyna geldi? Sebäbi gaýynlary bir geçdi, aýaly gitdi. Merdan Mustakov paşol şu taýdan idi. Hatta mende bir yerlerde ses ýazgysy bar, tapsam men äl entek goýbererim size. Şol öňkü häzirkine gaçyp giden pasol bar, neme konsul bar. Konsul mu pasol biri gaçdy, şu pasol gaçdy öýtýän. Şol konsul bar İstanbulyň Murat Seyit Mehmedow mi Seyit Muradow mu diýip. Şoň ýanyna kabinetine girýär, 1 awgust wakasyndan soň 10-njy my 9-njy awgustda ýanyna girýär. Ýanky hapa haýyş ejesinden ýetip sögüp ýanky konsul gün bolştaýdan ip çykaryp goýýar muny. Sen diye şo taýda aýdan sözü var konsulum. Götüňi başaryp bilmejek bolsaň näme üçin geldin diye. Seredin bärde oja köp many var. Ha sen uruşa gelip gatnaşdyň da özüň gora bilmän iziň açyljak bolsa näme üçin gelip gatnaşdyň bärik diye. Indi şondan soň indi pasoýlam gitdi. Indi muň arkasynda durjak adamam ýok, gördü seretdi, ýek özü galyp barýar. Ýek özü galsa da ertiýe bir gün suut bolsa gidýär, bu ömürlük gidýär. O Türkiýede 7 sany kanuny bozupdyr bu. Uje jelada ýazyklydyr. Türkmenistanda da 3 sany kanuny bozupdyr. Iň azy 6 ýyldan 12 ýylaça iş kesilmeli. Türkmenistana barsa da basylýar, bärde galsa da basylýar bu. Indi şo zatlardan özüni alıp çykmak üçin Kemineň ýanyna bardy, gördük Kemine bilen ikisi näme bular? Dost boldular. Oho, bulam agent, konkretny agent bulam hökümetiň tarapyndan uğradylan halkyň güýmäp saklamak üçin uğradylar. Halk içerik çıkmasın, hiç bir neme etmesin, awaş diktatorlar dowam etsin diýip güýmenilen agent bu. Sebäbi Bayram Allahyň videosunu men şuňky efirimde goýup berdim. Görensiňiz 3 milyon dollara kontraktdan baglaşjak bolýar bu Sapar Iklim diýen. Bulam bir gowa adam däl, bulam ogryň teki. Şu taýda ýene bir fakt men elime geldi. Da men geçen ýyl şolaň içinde bolup gaýdan oglundan birinden men interwiu aldym da. On tanaýarlar tesin, nenem tanaýarlar, ol oglan ýüzüni görkezmän gürledi, ýene olaň içinde bolup gaýdan. Ondan şol gürrüň görýär-de, şolaň ofisi bardy başda dernek döredenlerinde. Şo taýda diýär Kemine diýär eli bilen bir zat stoluň üstünde ýazypdyrdy diýär, soň bir iş bilen gyssagyly çykypdyr diýär. Men şol aralykda girdim diýär şoň otogyna. Şo ofisdäki bolyn Kemineň eli bilen ýazylan ýanky ýazgylar bar diýär, şoňa üstlerip okudum bolyn. Şaatlyk Şeýhifa 200 dollar bermeliyip diýär, bir peli wa diýär. Onuň şoň suratyny alypdyr. Şoň eli bilen ýazan suratyny maňa uratdy. Men onu gepleşip aýtdym, men hakemine diýdim. Sen eliň bilen diýdim ýazypsyň. Şaatlyk Şeýhifa pul berýän ekeniň diýmek şoň bilen sen hyzmatdaşlygyň bar. Hada şonu men kär edebilýän bolsam aýt diýdim. Men hatyň poçerkiň, hatyň hatyň men elimde diýdim. Şonu inkar edebilmedi. Diýmek onda şo boýnallygy bolýar. Boýnallygy bolýar dymmaklyk onda radylygyň alamaty bolýar. Indi şu zatlarym görüp oturýar, Sapar Iklimov
Şoňa da aýdyldy, efiriň üstülenem ýetirli. Ondan ýene bir zat aýdy, biz diýä Türkiýede ödara gürleşemizde diýä madama türkçe gürleşilýär diýä da bu kemine diýä madama diýä ofisde Türkak birinden jaň gelýär o diýä biziň ýanymyzda gürläp bilmän çykýar hökman ödüm türkmen gürrüň eşdilýär diýä madam birinde hatabat berýän ýani. Ýanky ýanyna kulunlar aýdýa. Biziň ýanymyzda belli bir adamlardan jaň gelende biziň ýanymyzda gürleşmeýän çykyp gidýär. Ýa-da käwat diýä çykyp koridorda gürleşip oturýarka ýanyna çykýan derre göçürýär diýä. Şunyal bir hili şuhal oyunlar edýär diýär da. Ondan inni sapar klimfun öýdi onna şol rejimiň adam diýär bolsa gizliň gulluklan adam diýär bolsa näme üçin arasyny ýüzden ok ýa aýdal halmra söýnüp näme üçin arasyny ýüzden ok. Ne ýani olga diýip biri bar o taýdan ki kim ol näme diýdi? Amerikadan çykýar olga ady bilen o taý fokul otur ödem hemme kişini agentlik taýplap çykýarlar özlerinin başga hemmesi agent bolýar emma öz işlerine şo taýda iň bolmany şo oturan kemine işine seredende görünüp otur olan näme gulluk edýändigini ni şulan öz hereketine nähil baha bermeli şolar ýalan adamlara nähil baha bermeli olunu Nemetsek Allah'ım radayın diýen kin dowam edeýin men az şo siziň diýenleriňize de gelýär. Bulan işi bir orusçasyna aýtsaň parajnyak diýär, boş iş bulanky. Boş halky güýmemek üçin indi bular şeýdip bir gruppa boldy ýa-ni Olga Çaryewasynyň hem uje arkasy derňeldi, marda bu näme bolupdyr, wayenchastelde beýleki näme diýerler şo eskerleri saglyktary taýdan saklaýarlar. O taýdan ekstra bolupdyr, özem metçili iş ýany utoran. Uje şo taýdan salama uğratdylar meni ýanky efirmde de aýtdym Olga Çaryewa o şeytan sana salam bar diýip. Murat 02 diýip bir salam uğratdy starşina saňa eger boýnuň almasaň özü çykyp men efirimde ýüzüňe basjak bolup otursaň diýip. Bulan eden etdiligi şo derňeň içinde de derňek Kuranda da bayrama da aýdyp berdi. Häzirne şu gün ikisany gelneje telefon etdi. Olaram marly. Kisem özleri Ankara'da işleyen eken de gelnejeler. Birinden $850 alýar bu kemine diýen it. İkincisinden $1250 öýüňe pul perewod edip berjek Türkmenistana diýip uğradyp berjek diýip. Alýada soň aradan 6 ay 1 ýyl geçen soň jaň etýärler, oňa muňa iň soň tapýarlar muny. Muňa jaň etseler näme diýämiş, sen häzir YouTube'a çykarjak adyňy diýip gaýdyp pul sorasaň diýip gorkuzyp. Olaram indi häzir men üstünden düşüp muň arkasyny açyp kitabyny açyp okap başladym häzir. Indi şo gelnejeler maňa jaň etdi, şo $850 alandan ýakynda diýe 350-sini diýe uğratdy, ýene 500-den berjek diýe. Beýleki 1200 diýe entäg almaňa zat diýen ok. Hatda de dekontlary bar diýe, kart nomerleri bar diýe, uğrat emmesinem diýdi. Hemmesinem uğrat, özüňem çykyş edýändigim şu öňümüzdäki hepde şol iki gelneje bilen men açyk-açyk efir etjek. Indi bularyň men ýüpüniň ujuny tapdym, bular näle oýun oýnaýar, nirde hereket edýär, hemme zat tapyldy we bärde ýanky saparykdym diýenimiz bar. Olam naturalny ogrulan biri. Sebäbi ogru diýe daşyndakylaram ogru diýip pikir edýär diýse özleri agent olandan soň pikir edýär biri YouTube'a çyksa bu agentdir diýip. Şoň üçin bu naturalny ogru munyň ogurluklarynyň dokazatelstwalary gol çeken podpislerine çemen maňa gelip ýetdi uje. Muny men derňedim konkretni onam goýup berjek ýakynda men şunu wara kül ederin halkyň sesi görmersiňiz YouTube platformasynda. Hol çökür. Men bir gepleşimde aýtdym o arada awda pahir dirika ýadan zatlary bar. Maňa iý beren tekstlerim bar. Men onu efirde de görkezdim Tapar Klimov arada. Şol başda bular opozisiýon gurama diýip Moskwada gurama döreden bolýarlar. Ondan Türkmenistan bir meden jemgyýeti diýilen ýaly bir zaýdy pul ýuwmalla. Ondan şo taýda soň Tapar Klimov'un öýden bir çykyşynda näme diýe sary tok saman saçar öýdaýyny öýda açar diýilen ýaly edip şol awda apahyryň aýdan adyna bir dili bilen tasdikle öýt gepleşikler. Men onu alyp goýdum şo taýny. Soňa bir efirde de berdim. Näteredin deňeşdirip görüň. Awda bir zat ine şunny botyr, näme öňden diňleýän diýip Tapar Klimov'un. Öýt aýdyp botyr. Men niýe owajylyk ministrligini işlämdi diýe. Biz diýe ondan diýe kömek görmek istedik şo taýda guruma haýyş edip geldiler, näme edip geldiler ýöne şol gelinen geleşigi ýölara geleşigi diýe biz diýe dil üstü bilen geleşige gelip hiç kim aýtmalar etdik bolýan soň diýe biziň bu nämeýmiz sırymyz satypdyr plany adynam tutýa odal şol KGB'de işlän ekenna
Ýöne şol awdan ýany bilen gelipdir da. Oňa adyna maýdy. Indi pul geçirenler nämeden bolup geçirýärler? Bular şol çärjewň diýe newi tarafdalyjy zawoduna şo döwürde diýe newi ýetenokdy bolyn bir näme etdik bir kontrakt baglaşan bolup diýe bir daşardan bir üçüncü bir newi satyjy bilen diýen bol. Ýani orsiýet bilen bolmaly şo döwürde. Onu diye ondan diye şu pullu ya o Bolçuluk Ministerliğinin hasabına geçirdik diye. Öyle şu döwrüň puly bilen aýdýa bolyn 2 milyon dollardan gowrak bolýar da. Şonam aýdyp otyr. Biz diýä şonu şolar ýaly skemany ulanyp hamala newi talyançy kişi bollukda diye geçirdik diye näme etdik diýip aýdyp otyr ödi. O Bolçuluk Ministerliğinin o newi tagad ministerliginiň nemeti bilen puda bilen näme işi bar. O newi tagad ýa-ni newi tarafdalyjyna zawody üpçün etmeklik o Bolçuluk Ministerliğine galan. Nädir ondan o taýda o pul geçirilýän pulam bol opozisiýa üçin geçirilenini maýdyp otyr. Şuna atlar öz dili bilen hem saptyryp otyr. Menem onu alyp soň aýdyp bolmaýan ýetirip otyr. Ýöne ýanynakylaryny şoňa dinleýän soňlar dokumentalny görkezlen soň awdaň aýdan zatlaryny görkezlen soň bir darga kaçyp gidäjek ýaly şol adamlar şolar ýaly hapa adam bilen biz oturmaly bir de bular ýaly adam Türkmenistanadan baş bolup baraýdy onu Türkmenistany bulardan meter ýumurjak iýjek 3 adam eken diýip bir gaçaýry. Diýmek onu şondan gaçmaýan bolsaň şol adamdan öldürülen bir ýürekleriniň arasalygyna şu heba men käbet şu arada pikir edýän. Ýüregiň arasynda bolsa sen adamny görkezip otyrkalar. Şo hem öňüňe düşüp oturan ýaşly şolar ýaly hapa adamdygyny görkezip otyrkalar. Ani hem şun ýene şoňguly hyzmatdaşlyk edýän. Ne şolar ýaly sowra olaram döreýärdi. Bu Allah'ım radara saparıklıyım diyen adam pulun önünde durup bilen adam değil bu. Pul verse bağışlan velin arkasından satya gönü. Arkasından satya. Bu şu 2 milyon dolar dediniz ya siz geçiriliptir dediniz. Ana şu pul opozisyada geçirilen o hiç yerede. O pul ana Şveçya'da şumat fabrika işlep dur Gülyalı Şakır'da. Pul getirip dur o pul. O pul o tayda işlep dur. Ve ikinciden hem nefti gaz onda da Seydin zavodu ya da nefti gaz ministerliği yeri gelende. Türkmenistan'ın yüreği kasaplanan neftigaz. O ministerlik yeri gelende o saparıklığımın sereden ova hocalık ministerliği ya ministerliklerin hemmesinin astatkasını, hemmesinin yetmezini yıl cemlenen mağtı haysi ministerlikte ne çemanat pul yetmese isk olsa şolary şo neftigaz ministerinin fondundan yapýarlar. Ol saparykly motayda ertek aýdyp berýär. Ol pikir edýär halk hakykatdan hem öz aýdyşy aljahyldyr dip pikir edýär. Ýok biz oňa anamyz ýok saparykly men şu taýdan sizin gepleşiňizden hem kanalyňyzdan hem aýdýan men şoňa gel diýen geli bilen ok 10 günden bäri gelmeň bilen bir yüz gepleş diýen sen hem döwletde işlepsiň men hem işledim gel şo aýdyp berýän erteklerini sen haramzada hakyky bolsa erteklerin gel maňa da aýdyp ber şo erteklerin men bir eşideýin men soň sana suwutnama getirip berýän. Allah'ım rada ulu söze müň towa gün 3 minutda efiram ýapyp gaçyp gidýän ýanyma gelsin. Men şeýle akoşkada gapdalymda oturup şo erteklerini aýtsyn maňa. Men muňa aýdyp berýän jogabyny. Indi ýöne şu halka meni şu datlara serede otýur da onuň şu meni şu käwat şu temany bu ýene gowga çok bolýanlar we ana Allah'ım ra saňa diýe düýnüň unukda saparyklymy diýe bir ýarany we dikmeti we diýe New Yorkda Amerikada diýe türkmen owlydym itoğlydym näme şu seni ýene diýe ýa agent diýip aýna Olga Çarewna da saňa hüjüm etdi. Aýdýan bolan diýen haýsy biri bilen beýt dagwalaşyp oturjak, talyşyp oturjak. Men olary men bir çynnakay adamlar hökmüne kabul edemok. Sebäbi saparykly ýaly adamyň ýanyna şolar üýşüp oturan bolsa, şolaryň lider hökmüne tutýan saparyklymy bolsa, onda şol adamlaryň özüniň sözünden nähil agram bolar. Diýmek şol adamlaryň özüniň ýüreginde bir arasalyk barmyka? Şolar arasyn etdilen onu gürlejek adamlarmyka? Ýok. Men özüm şondan uğralýanlar. Onda şolar ýaly adama jogap bermekligiň özi ýygyderliýär, şolar bilen daş atyşyp oturmaklygyň özi bir poka daş atan ýaly bir zat bolýar. Men şoň üçin bular anny jogap berjek bolamak, men berjek jogabymy berdim, diýjek zadım diýdim. Ýani onu görjek adamlar, eşitjek adamlar meni arhivdäki men kanalymdaky videolardan hem görüp bilerler. Ýöne esady bu taýda gynanlar ýanda bir halk, bir de tomoşa edip oturan adamlar, şolary tomoşa edip oturan adamlar, şolar ýaly ýanky dawalary görýärler. Opozisiýa diýilýän toporlaryň arasyndaky da aýynda diýen kimen anam bilirmek galdy, kimen umyt eder ýaly bir ýagdaý galdy. Sizden beýdişip otursaňyz onda näme? Onda biziň onda geljegimiz onda garanky diýip lap keç bolýarlar da. Näme olar bärik tarap umyt bilen seredýärler da. Bu taýda da hiç şeýle bir iyi mesalalyk ýok, bir düşünşmeklik ýok. Ýygy derli şolar ýaly bir çarşaklaşmak, garpyşmak. Indi onuň
Bu ýagdaýdan çykalgan näme de görýär? Berde men halkymyza diýjeğim Allah'ım rada şu taýda bir çagany getirip goýsaňam köre belli zat da berde. YouTube'da Türkmenistan açtı. Oyuncu o Türkmenistan. Onu Türkmenistan içindeki hökümetten pul ümit etmek için açan zat ol. Oyuncu bir. İkinciden baydak çalıştı. Bolya onam geçtik. Bolya kellesi acaptır dedik, açıptır dedik belin. Indi Milli Halas Ediş Komitetini aç yani şuna patpiska olan 20 bin adam şunca da kazatistvanı çıkarıp beri otuyoruz. Bir men del berde. Men videolarımı görüyen olsanız Liboya pozisiya şunun görkezi otuyor açıkla. Ve indi şu Milli Halas Ediş Komitetini açtı da hiç şuna patpiska olanlar ya prasmotor aldırıp o tomaşa diyenler. Yekeceğiniz şuna sonra verip gördünüz mü sen Milli Halas Ediş Komitetini bilen birinci o içeride yatan doğanlarını halas edip görkez. Sene diye aydık gördünüz mü? Öz radnoy doğanlarını halas edip bilmeyen haramzadan ol hareketi sizi halas eder mi? Ya size bir zat peyda getirer mi? Yok vatandaşlar şunu iyi dinleyin. O düşünün şu tane. Bul sizi ümsüm edip saklayacak. Bunun pozisiyası Allah'ım radağı halkı ümsüm edip saklamalı, organizasyon etmeliler. Böyle arasında diktatör hakkında da gurlersin. Buna pul töleniye kak balojunu. Kemine item şong için bunun yanına getirildi. Ve ikisi saklaya indi hazır halkın içinde de men çıktım Dur Sultan çıktı Nuru çıktı yine göre otuyorsunuz yaş hareket edenler çıkıyor otuyoruz yaşlarımız. Çok çıkyanların bizim hareketimiz hem içerik ok olup dev otuyor. Şeydim. Son dediler ki bar şu öne çıkıp kıygırıp duranların ağzını yap. Ne etsen et sadığı tap gel. Sandığı tap gel. Onu tap. Oğruyunu tap. Cümriğini tap. Yani şuların ayağına bövet ol da şuların ünsünü böl de şuların sesini yatır. Galanları mesele der galanları tak tak korkut dur dedi. Ana şol niyet bilenen bu şey çek böyle sebebi bunun aslında Türkmenistan talak kaydanlan birinci lan katarında duruyor bu saparıklığın. Bunu men şu taydan söz veren gelecekte demokratik Türkmenistan'ı kurandan sonra Mars'a kaçıp gidersin şu Mars'a. Melle kalıp şu tayak kaçıp gitsin. Yine getirip şunu suud edip şu doğanlarının kaptalına gongş edecek sebebi ne için diyemın Allah'ım rada bir minut. Men bir çıkışımda siz belki gördünüz belki görmediniz. Levap velayetinin İsvaz gençliğinde bir haramzada kalhoz başlık Batır diyen haramzada şul kepeği ve ak yağı 1 hektar potrodun olsa 1 litre veriyor, 2 hektarın olsa 2 litre veriyor ve şu atızda sizin eken buğdayınızın samanının yarısından şu kalkoz başlığı alıp pula satıyor özü. Ve yağım indi hazır athot verip başlaptır. Athot yağı meyizden çıkan. Şu üstünde sağın köpürcekler dur. Halk şunu şereve edip ezip içi otuyor şunu zorla. O keselim uca rağın nemesi de ol. Şonu ede oturan kalkoz başlığım şu hazır ki diktatör hükmede hizmet ediyor. Ve şu haramçılıkları durdurmak için bizim ediyen hareketimize de önümüze bövet olan adamı iyirdeki işte cevabını verdirmeli bu haramzadan. Son bundan halal niyetli zada karışıp olmaya bula men öz fikirim. Şu halkı gan çaykayan adamları golda bizi basıp yatırmak için ediyen işine son bu adamlar men bilem o bu iş ediyor halka peydası vardı. Yani sen yani men yani biz yani rejimi diktatör rejimi giderli şey dip tankitler oturan adamlar agent olayan bolsa halkın düşmanı olayan bolsa onu hakika agentler ondan yahil olmalı ka beyle ki onu Türkmenistan'ın içindeki agentler onu şone denova onu bu olup çıkyan bir de şone bir tankitli ya onu tankitle man oturan hakika agentler vardı hakika yani kadro ve işgärler var. Onu olur go olup çıkýar. Ýöne bizene tankitleýän agent gerek. Menimle şu rejimi tankitleýän agent bar bolsa men şoň bilen hyzmatdaşlyk etmäge taýýar diýen madama. O sizem talabalar tankit edin han göreýin. Bir edýän tankitden bir ýüzleýär. Üstesine dene ýene bir zat ýatlajak bolýar. Şoň ýanky türkmen ugullyýan, şo ita ugullyýan Amerikada oturan şoň bir hyzmatçy bar. Käwal şoň buyrugy boýunça maňa oňa beýleklere hüjüm edip bir aýda ýylla bir gedek video goýan. Şo maňa haýyş bilen bu başda ýül tutýar da. Şu Berdi Muhammedow gaga suwduna beril, halkara suwduna. Menem kömek edeýin, eýle edeýin, beýle edeýin. Men aýdýan o hoseň diýen aga diýip oturanyň bolýan taparyklyň sen lider diýip oturanyň diýen tutuş maşgalaty türmede oturýar diýen şu rejimiň elinden geçdi diýen ol
eti uyan maşinden geçirildi diýenler. Bir giden ölüp gitdi ol türmäň içinde. Ýa-da çüýräp oturda. Oň diýen ary köýde diýen. Onu hem şuny şo ýaşyryň aýdan okşon diýen. Ay oňa da aýtdym, ay oňa da aýtdym, bolyn olam bu günäni eýle diýär şonu görünüp durda şoňa basyş görkezeti gelen ok, şoň ýüzüne gön aýdaty gelen ok da taparagan bir han gelen aralarla şoň aryň teň aryň alyp bereýin diýip ödem maňa kömek edeýin diýip oturýar. Sen niýe ber şo arzan? Men aýdym öýüň näme üçin berem ok diýär. Men diýe garyndaşlanma diýär. Ýa-ni türkmen oly tawully elýän. Men diýe Türkmenistanda dogon garyndaşlanma diýär. Men oňa aýdym men näme diýen ýylgynyň düýbinden tapandyrlar diýär. Men garyndaşlanma diýän. Adam niýe gazap baryp diýmek edip gelýärim bunu şonu ýetdirip bilen ok da. Şunu edem ulu kanfora görýär. Diýmek şo taparyp diýmek hakykatdan ary köýen bolsa, maşgalatynyň aryny aljak bolýan bolsa, ýol bar, halkara tutlar bar. Ödem şo taýda adwokatym berýärler mutuna sen men netel işte ýok diýsen zat diýsen şolar mutuna da adwokat berýärler. Ödem sen şahsiýetiň gizläbem sen demede bilýärler ardaşyň şahsiýetini hem bilýär bilýär hem bir adam ede bilýär. Ýöne gowdanyny gelýänler. Näme şundur şu rejim bilen tutlaşa gelýänler. Diýmek onda ary köýen adama da meňdeşdirler. Bu adam ary köýen adam bolsa, hakykatdan hem şol rejimden hem aralasy gelýän bolsa, dogon garyndaşlaryny çykarat gelýän bolsa, bir giden kanuny ýollar bar. Ýöne ol şo ýollar bilen iş eden nokta bilen edýär. Bar edýän zady näme wagtyny näme sarp edýär. Bir ýaly sen ýaly beýleki ýaly şo rejime garşy hüjüm edýänden üstüne hapa dökmek bilen meşgul. Hakykatynda bir ana şoň hak hukugyny gorýar, bir şoň dogon garyndaşlarynyň hem hak hukugyny gorýar. Şolaň ne ýa-ni adalatsyz suud edilmeýän, adalatsız şolaň türmäge basylmagyna biz gowrak gelýär. Şo rejimiňe denetçilik hakynda gurrun edemizde, şoň maşgalatynyň hem hukugyna degişli şo zat. Bu näme diýär? Gaýta şoň öýde hukugyny, şoň tarapyny tutýan adamdan üstüne hapa dökýär. Bu nähilem psihika bolýar onda. Öýden birden bolýar. Ýani şular ýaly gapma garşylykly bir hili kognitivni dissonans diýip da psihologiýada. Şo öýde gapma garşy gidýän adamlar bolýar da. Şunu ýaly bular ýaly. Indi borunny bular bu nemeler indi bulana gurrun nesleňe de oturmalylar. Indi umuman bir hereketi jewitleşdirmekde bir nähili hereket etmeli. Şu bir adamlara umyt bermek meselesinde bir nähiller bir umyt berji bir uçun bar mı? Öýüň nähili görýär. Şulurda nähili işlemeli. Umuman opozisyonerler, aktivistler, jurnalistler, Türkmenistan bilen baglanşykly işleýänler. Näme iş etmeli şulurda bir ýagdaý birazajyk öňe itermek üçin. Sen näme her edýän şoň? Doğru edýäňiz, agzy birlik gerek berdi Allah'ım rada. Şu men bir pozisiýam bar. Egerde kim bolýanan bolsak biz aýdaly ekranyň arkasında birbirimiz bilen yumruklaşanan bolýan bolsak, ölüp barýanan bolýan bolsak, ekranyň ýüzünde, halkyň gözünde biz birligimizi bildirmeli. Jewisligimizi bildirmeli. Siz olun başka näçe sana opozisiýa boluversin, öňde çykdyň, soňda çykdyň, ortada çykdyň ýok. Hemmemiz bile. Ve şu birligimizi görkezen wagt ekranyň ýüzünde hem içeridekilere de biz destek edip bilýäs. Şoňa da täsir edip bilýäs. Oho, bular ýene birleşipdir hemmesi bile. Diýmek ekranyň ýüzünde Allah Murat Rahimov, Murat Gurbanow, Düýeci, beýleki Nur Muhammed Hanamov, beýleki Yaşnar ağa, Muallim, men, Nuri, Dur Sultan. Şularymyz ekranyň ýüzünde gören wagt bar, şolar edil towşanyň ýüregi ýaldyr olan ýüregi, gönüp partlaýa ýüregi, prima partlaýa sebäbi olar bilýär biziň her haýsymyzyň arkamyzda yüzler müňçe adam duran, yüz müňlerçe. Ve hem Türkmenistanyň içinde hem daşında siz pikir etmeň Allah Murat Rahimyň arkasında içeride adam ýokdur. Oho, Allah Murat Rahim şu hazır agon diýen wagty Türkmenistanyň içinden azyndan 3000-4000 adam ayağa galýar. Ve şu hemmemizi gören wagty olarda içeridekiler şu sistemada oturanlarda şeyle bir minene döreye oho bulara birleşti. Ertirem yana bir efir edip birleşip bir 10'su birden agon diýäse bärde de bir 200-300 min adam ayağa kalsa biz näme diýäs diýip olar titreşip başlaýar. O bizim siz bilen meniň sözümüň alışany ya ikimizin birbirimiz bilen efir edenimiz o zatlar olaryň işine gelýär türkçesini aýtsaň. Olar üçin gowy. Şoň üçin men diýjek bolýanym liboy opozisiýa boluversin. Liboy opozisiýa barın ejeňizden hem ýeten bolsun şo. Bizim hem ejemizden kän ýetýär. Ejeňden ýeten bilen ejeň ýanyna barjak gümany ýok, barwan bilmeýär.
Ýöne şu ekranın ýüzünde hatça bu halka motivasiýa bermek üçin bir hemmemiz bir bolup görkezeli. Ne hemme hormatly opozisiýalar, aktivistler, herekete gatnaşan jurnalistler hemmemize tanqidçisi tanqid edýäni başgasy hemmemiz bir jewis bolup görkezeli. Birinji şu aňyrdaky ýanky biziň aýdýan Haramzada Berdimuhammedowlerimizi bir ýok edeli. Ondan soňra taýyp barandan soň kimin günäsi bolsa jogap berýär. Ha Allah Murat Rahimov bolsun, ha Farhat Durdiýew bolsun, ha Dursultan Taganow tapaw diýok. Kim şo taýda günäýden bolsa jogabymyzy berýäs biz kanunyň öňünde. Ýöne şo taýyk barýança, ýagny guýa barandan soň suw bederede çekip paýlaşyp bolýar, içip bilýäs. Her kime de ýetýär. Hemmemiz hem öz ýerimizi alarys. Ýöne şo guýa barýança bir ýolda bir-birimiz bilen tatalaşmaly. Entek biz guýa ýetip bilemiz o. Şoňa çenli biraz bir ağzı birliğimizi hatça ekranın yüzünde saklalı. O sizin çıkıp iki ağız aktivistler ve opozisiyaları goldayan bravo diyen sözünüz bilen bir yeriniz kesilip kalmaya, bir yeriniz kem bolmaya. Şonu diyecek bilen ve yankı sözünüze sizin Allah murada şulan gaga suduna nemçin bermedi zat diyeniz de men öz düşüncemi kiçire gaydık geçsem mümkün bolsa. Yani şu saparıklığımın bermeyeninin sebebi var berdi Allah murada. Biraz içkin seredik görsen bunun özü götü pohlu munun. Doğanlaran boş boşuna keyfine baslana oturmayan içine. Götünde pohu katıken ben bunun istoriyasını uca okap çıktım poğulunu. Katıken pohu olan için o Garski sud, o Miravoy sudlar Allah Murat Rahim bilen Farhat del de o alda bilmeye de oları. Olara varıp arz edeninden son özün hem derneyeler de gönü. Özün hem yedelekten geçiriyeler. Şon yalda özünün pohu çıkandan son bunam Şveysaryadan fabrikası bilen bile alıp gidiyeler angri. Ana ondan korkuyor. Göt korkusu var mının. Şonun için berilen o. Hemen Türkmenistan'ın baş prokuraturası tarafından öz devrinde gaçyk gaýdanyna ýurtdan jenaýat işi god bolup ýörüýti karar çykarylan. Şol jenaýat işim henüz men bilişime görä ýatyrylmadyk. Şoň üçin o zatlarym galdyrylmagy mümkün. Türkmenistan tarapym bu aýyny açyp bu adamyň aralajak bolýan bolmagy, ha bu özlerim bu maşgalasy bolam jenaýat etdiler, zat diýlen zatlaryň üstü açylmagy mümkün diýip ýan kaýdyşyň ýaly çekinýän bolmagy mümkün. Umuman öyle ya o yan kaydiyan pikirin bir optimistik pikir şol umuman birleşmek meselesi bir guya varlayança yolla birek bilen garpışman şo guya yetmekliğin alada dedon barlan toňam bile bolup şo guydan sul çekip su içmekligini mediýan da bir metaforik şeýle deňeşdirmek getirdin. Şu optimistik notadan da jemläýeli bir bolsa gepleşik gaty da çekmegen mümkün. Ama yok tapady özüňizi gyzyklandyran soralarymyz bolsa berip bilýäňiz bolmasa da jemläben biläsiz. Men üçin mesele der. Boranno geljekde dowam ettirerse ýöne edýän işiň üçin hem köp sag bol. Menem diňläp otyryn görýän, o gaty gowdatlar edýän. Köp zatlaryň üstüne açýan, kıyawat ulanýan hem sen açanlardan dek bir küçünlükde de täzelikleri de berdim. Sen şu ýanky ilşahana hem konsulluk bilen hyzmatdaşlyk edip adamlardan pul alyp pul ýygnap ýanky pasportlaryň möhletini uzaldyp beren adamlar we haramzadylar, ara dururlar diýilýänler. Şolar barada açanlardan hem bul hakyky jenaýetçiligiň üstüne açmak ýalydadyr. Boranno Farhat alyp barýan işiňde üstünlük. O alamrada size de hemen çağırıp şeyle interview alıp efir edeniniz için köp Tanrı yalkasın diyen başka da bize seyrediyen vatandaşlarımız, dostlarımız, doğanlarımız, İslendik Türkmen vatandaşı men kanalıma sizin kanalınıza gelip çağırıp özünü gızıklandıran sonra olsa berip bilýärler. Ben hiç wagt soradan kaçamak. Bardır menin emeden yalınışım. Sever yalınışmaca adam yok. Adam ham suyu demen emmemizem çiğ suyu demdik. Onun için vatandaşlar yalınışına düşünüp yalınışını doğrulap yine beyle hak yolunda gitmeyen özem bir doğru zat mı kadip fikir edeyim ben. Ve şu taydanam hem şu bizim Allah Murada kanalına bize seyrede oturan vatandaşlarımıza da köp Tanrı halkasın diyen şu özünüzün gözünüzün nurunu yok edip hatça bir içinizdeki korkuyunu aydıp bilmeseniz hem içinizde bir umut döredip seyrede oturanınız için hem köp Tanrı halkasın. Like basayan parmaklarınız inşallah dert görmesin, komentarya yazan elleriniz. Yuvaş like basarsınız, komentarya yazarsınız. Ertir gün çıkarsınız. Menin özüm 2018. yılda yorganın aşağında korkup görýän oğlanın birdim. Men özüm şu Allah Murada bilen Hal Murada'ny görýärdim, korkup görüp bir hepde de şaryk aylanyp gezýärdim. Gaýdyp YouTube'a girmeýärdim, izim bilýärler diýip. Ondan soňra like basmana başladım. Inanmasaňyz, ene şu yeni köýde İstanbul'da men elime gök perçatky ýyp like basan oğlan meni izi almasın diýip.
Şoň ýaly gorkýardym. Ve ine bugünkü gün siziň öňüňizde aktivist olduk ve hemmeňize de şunu arzu edýän. Ýene bir ýazam sag bolun Allah'ım rada çağıranınız için. Bolýa, sag bolun. Bolýan hormatly dinleýijiler, illeşler, gepleşigi şu söhbetdeşligi şunuň bilen geçirip gutarýarys. Ünsert dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.